خلاصه دوستان برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. اگر پیامی حرفی دارین حداقل 5 دقیقه به زبان ترکمنی یه چیزی بگیم، به هر حال به پیامی به مردم قهرمان و برادران عزیزمون یک پیام ترکمنی بفرستیم. در خصوص این پیاممون، اون نسبت به اونهایی که پهلوی را میپرستند، پهلوی چی شدن، به اونها یه پیامی بدین. چون مقابل من کسی ترکمنی نیست ما در مشکل ama şunu میکنم چشم. بله بفرمایید. Kadirli ildeşler, biz şu an 100 yıldan beri başımızdan geçiren vakalarımız Türkmenler için hiç befit olmadı. Biz ondan azat erkin yaşap gören millettik. 100 yıldan sonra geçmişi okamasan, öğrenmesen, bilmesen unutulup kalıyor. Ondan geçeni bilmeyanın geleceği de olmaya bir taraftan. Geçmişi bolonun geleceği olup biler. Geçmiş geleceğe bir ışık tutuyor aslında. Sen eğer çol Pehlevi devrinde, Rıza Şah devrinde Türkmenlerin başına nemeler geleni hakkında bir malumatın olmasa, bilmeyen olsa. Ya Muhammed Rıza Pehlevi'nin devrine olan cinayetlerden haberin olmasa, bugün en tek zanada ağırlanarsın. Sen şu devirde cennet yali geçen yali, hem zat gül olan yali, gül olan yali, aldap bilyalar. Hava o devirde sen halkın biraz karnı doyuktu, çörek bağdı, doğru. Yöne çörekte maşıda adam var. Sen dilin var. Sen ferhengin var. Geçmişin var, tarihin var. Türkmençiliğin var. Onları yok atıp barıyadılar. Gurrun şu yerde. Eğer sen 100 yıl ön 120'lerine bollu şoňa. Şol Osman Afun'un hareketi oldu Türkmen Tehrada. Reis Cumhur Osman Afun 1924-nji ýyllarda Türkmen Cumhuriyeti oldu. Şonda Rıza Şah kän türkmenleri öldürdü. Sen şol dewirde sen ata-babalaňam sana ýakyn adamlaram kän ölüp gidendir. Gözlerini asyp gidendir Türkmenin azatlygy üçin. Şol adamlar 100 yıl sonra ağıtık çoğulukların oturup yanıdanın Rıza Şah'nın golda Rıza Şah deyip durunu bilseler ruhlar ne eder ka? Sen şolun neslinden gelyen ha? Şol adamlar ruhlar ne eder? Gör bizim halımızı diyerler. Bizim ağıtık çoğulukların niye var ya? Dağıttan haberler yok. Biz ne için can verdik diymediler mi? Biz ne için öldük, ne için savaştık? Biz şolar için savaştık diýmezler mi? Ol için diňe şugun ay keyipçilikmiş, şaň dewrinde oýnap bolýanmış, gyz kowlap bolýanmış, çörek bolatlaryň aldanma. Aldanma. Sizi aňyrda kän ýitiren zatlarymız bar. Indi men bir adam ýanky kowlap diýip oýnap aýtdym o taýyny ýaşlara. Ýöne aýtjak bolýanym şol dogry kağıtlarda sen zatlara gowuşup bilýän. Ýöne köp zatlarda ýitirenin bilmeýän galýana. Şu wagt Türkmenistanda näýerli? Türkmenistanda zat bolandan sonra kommunistler gidenden sonra adamlara hemmeti kommunistler gidip gynanýarlar. Näme üçin gynanýar? Ay arak bardy, çörek bardy, başga näme gerek diýerler Türkmenistanda. Dünýäden bilýän zatlar şola. Kän türkmençilik elden gidipdir, ananzy elden gidipdir. Kimlige o işleri ýokdy. Bilim şonu ýaly bolýarsa, diňe şol bärdäki zatlaryň özüni aldap, ondan uly maksatlar unutsak, bilim şolar bilen hiç tafawutymyz bolmaýar. Ýöne bu wagt Türkmenistanda täze ýeterler, jowallar, zehirler açyk düşünýärler, gadynkylar ýalylar.
Men şol döwürde ütgen wagtyna aýtjak bolýar. Sizem elbette İran'da kıyısılıkta tiken mollalar gitmeli giderler. Yöne biz kıynanç bilen bir wagty ıňlap başında Homeyni'ni aýda görýärdiler. Aýda görýärdiler. Basym getirdiler milletin başına rehber, lider 50 ýylla betbat etdiler. Yine de başka birini getirip bir onam soniyal mukaddes edip yine 50 ýyl ýyla galmaýlyň. Şu wagtda şuarlara ağlanna halkymız. Yine aldanmaýlyň. Aldanmajak bolsa näme etmeli? Okumaly, geçmişini öwrenmeli. Başkalarının öňküren tecrübesine peýdalanmaly. Her taraplyň düşünüp gitmeli. Şu wagtdan sen hoşundan bir din sap diýen dogurdur. Ýöne bir guýdan çykyp o bir guýa gaçmak da bolmaly.